Arkada şäherinde de täze ýyl bayramy münasibetli döwlet baýdagynyň gallyrys dawarasy geçirildi. Döwrewaplygyň, amatlylygyň we ýaşlygyň nişany bolan täze şäher täze ýyly ilkinji gezek garşylap, ajaýyp döwrümüziň päm paýhas ummany magtumul Praga atly täze şygaryny şamsyrak edilip, watanymyzyň umum ösüşine faýdasy goşulýar. Arkada şäherinde täze ýyl bayramy münasibetli döwlet baýdagynyň gallyrys dawarasy Türkmenistanyň döwlet senatynyň ýerine ýetirilmegi bilen utgaşlykda geçirildi. Soňra bayramçylyk münasibetli çykyş edenler Gahrman arkadagymyzy we arkadaly Gahrman terdarymyzy, arkada şäheriniň bagtyar ýaşaýjylaryny hemde ähli türkmenistanlylary täze 2024-nji ýyl bilen tüýs ýürekden gutlap, iň päk arzularyny beýan etdiler. Giň meýdançada dören saatlyk şowhun täze ýyl bayramyny täze zähmet ýeňçileri bilen garşylan bagtyar ýylleşlerimiziň başdan geçirýän buýsans we bagtyarlyk duýgularyny aýdynlygy bilen görkezdi. Aydym saatly şowhunly çykyşlar garaşly Türkmen döwletiniň we jemgyýetiniň durmuşyndaky ähli möhüm ähmiýetli wakalary özgörüşli bayramçylyk öwüşgüni çaýdy. Aydymlarda Döwrewap arkada şäherimiz, täze şäheriň we döwrümüziň ajaýyplyklary wasp edildi. Täze ýylyň ilkinji güni Mähriban halkymyzda ruhy bilenlik töredýän, täze üstünlikleri ruhlandyrýan bayram hökmünde bellenilýär. Bu bayramçylyk münasibetli dürli dawaralaryň, çäreleriň geçirilmegi asylly däwe urly. Sol dawaralar tutan yerli we döredijlikli zähmeti bilen ýedi watanymyzy gülledip ösdürýän, kuwatly we berqarar ýurda öwrýän Mähriban halkymyzda şahatlykly duýgular döredip, agdy berligimizi hasam berkidýär. Muň şeýledigine täze ýyl bayramy münasibetli arkada şäheriniň baş arsatynda ýaýbanlandyrylan aýdym sazly dawaralardan göz ýetirmek boldy. Dawarada çağalaryň ýerine ýetirmegine täze ýyly wasp edýän aýdym sazlar ýanglanyp, olaryň ajaýyp ýerine ýetirilşi dawara gatnaşyjylar tarapyndan dowamly el çarpışmalar bilen garşylandy. Täze ýyl bayramynyň bellenilýän senesi halkymyzyň agdy berligini hasam potolandyryp, milli döwletçilik görelgelerimizi rowajlandyrýan berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň taryhyna şöhratly sahypalar hökmünde ýazylýar. Dawaran säheklerinde garaşly watanymyzyň häzirki bagtyar güni baradaky çykyşlar ýerine ýetirildi. Şol çykyşlary berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň beýik maksatlaryna ýetmek ugrunda gurýan we döredýän merdany halkymyzyň bagtyar durmuşyna münasip öwüşgün çaýdy.